Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Biz sizi mawy ekranlaryň öňünde hoş gördük. Siziň bilen ýene-de Türkmen portal. Bugun Türkmenistanyň magtumladyň naky ýaşar uramasynyň merkezi geňeşiniň her ýylla eglan edýän Gulbabadyň naky çağlar bayragynyň gowşuluşy dabarasy Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna geçirilýär. Biz hem şuň gününe bir näçe sowgatlar alýan mehriban eýjejik çağajyklamada, jigjiklemede, tüýsüremede ähli älem gowluklary arzu edýär. Goý geljekde bir ýaş nesil watanymyza şeýle hem öz maşgalatyny we paly prezidentler bolup ýetişmekler tüýsüremeden arzu edýär. Gahryman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza şu ýaş nesil üçin edýän aladalaryna tüýsüremeden minnetdarlyk bildirýär. Goý gahryman arkadamyza, arkadaly gahryman serdarymyzyň jany sag, ömür uzak alyp barýan ýyl-ýurt bähfitli dünýä ähmiýetli işler elmedama rowajatyn. Onu näme mehribanlar, bu şahatlyk dawradan size gyzykly pursatlary Türkmen portal ýetirýär. Onu näme hemme çaýga tomaşa edin. Hadam ýakban tamaşaçylar bugünkü şahatlykly bayram gününe bolsa çağalanmadan ýagny jigjiklemeden arzuwlaryň ýene-de dowam edýär. Biziň häzirki öz arzuwyny paýlaşjak jymy bolsa Kasym jymy. Kasym bayramyň gutly bolsun. Ýürek arzuwlaryny öz ýyleşlerini bilen paýlaşaýtan. Salam, men Kasym Röhmügadow, Aşgabat şäheriniň 29-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Täze gadammasyny 2026-njy ýylyň ilkinji günlerinde Gulbaba bayramyna eýe bolan ýaşdaşlarmy tüýsürekden gutlaýaryn. Bu bayramy özmede miýetler edenligi üçin çäksiz begenýäryn. Biziň ýurdumyzy arzular sürlerin hasyl bolýan mekanyna öwren gahryman arkadarymyza, arkadaly gahryman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Olaryň belent başy aman tutýan tutumly işleri elmedama rowat bolsun. Şeýle bu ýsançly şatlyk habarlar medama boşam dursun. Köp sag bolsun arzuwlaryň üçin ýene bir ýola täze bilen tüýsürekden gutlaýar. Arzuwlaryň hasyl bolýan ýurduna diňe ýürekde beslenen arzuwlar aýdylýar. Inniki arzuwyny ýerine ýetirjek jymy bolsa tumar jymy. Tumar bugünkü dawra gününe sizi hoş gördük. Bayramyň gutly bolsun jymy ýürek arzuwlaryň tamaşaçylarymyz bilen paýlaşaýdan. Salam, meniň adym Tumar Nurmuradow şun. Bir näçe deňguşlarym bilen bilelikde bize Gulbaba adynaky bayraga münasip bolmak messer etdi. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyza hem tüýsüremden iňe arzuwlarymy ýetirmek islerin. Ýurdumyzda bagtyar çağlaryň mekanyna öwren gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag belen başlary aman tutýan tutumly işleri hem bundan beýlekde rowaçan. Köp sag bolsun marjym arzuwlar hasyl bolsun. Salam, men Aşgabat şäheriniň ýerleşdirilen 7-nji orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy Aýlar Şakyba. Bugün hem meniň durmuşymda ýatdan çykmajak günlerim bir boldy. Bize hem şunuň ýaly bayraklar almak nesip etdi. Ben karar döwletiň täzeýän galkynç döwrüne gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň aýratyny ýaş nesillere üns aladalar artýar. Bugün Türkmenistanyň magtumladyň naky ýaşlar uramasynyň Gulbabadyň naky çağlar bayramy almak bize de meýesser etdi. Biz muňa beýenýär, söýsenýär, gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlaryny ise ömürlerini uzak tutýan tutumly işleriň elmedama rowaşlyklary beslenmeli çağa kalmadan arzu etýär. Men Aşgabat şäheriniň 1-7-nji orta mektebiniň okuwçysy Kadir Bagawat. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň tagallaty bilen biz ýaş nesillere okumagy, döretmäge, näre öwrenmäge ähli mümkinçilikler döredilen. Biz ýaşarken döredip berilen şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp çuňur bilim alýar, türlü hünärleri öwrenýär. Men hem mekteplerin arasında geçirdiğen yarışlara, urnak bähteşiklerine ýygyderli gatnaşyp bayraklar orunlara münasip bolýan. Şeýle hem milli taýyarlygyna dutar taýylan çarba başarýan. Şanly tenelere, uly üstünliklere beslenip gelen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan we dewletli Atmyradyň mekan ýerimizde Türkmenistanyň magtumladyň naky ýaşar uramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbaba adynaky
çağalar bayrağının iyeti bolmak bagty ma hemmiyetler etdi. Bu şahatlıklı bu sanspurtat men durmuşumda yattan çıkmajak wakalan birine urlar. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler beredip berýän gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il wagtda döwlet ähmiýeti tutýan tutumly işleriniň ilmi-damara waşyklara beslenmegini tez süregimden arzu etýän şu şahatlyklы günde şeýle abraýly bayragyň eýeti bolan deň dostlarmy tez süregimden gutlaýan üstünlük hemişe hemraňyz bolsun. Ýaşyl tuğu belentlerde parladyp, arka dağlı serdar bilen öňe biz täze bir zamany dünýä jar edip, arka dağlı serdar bilen öňe biz belentten belende, beýikden beýige beslenip bu sonja eňsilmez söýge, yürekler nurlanyp ynamly duýga, arka dağlı serdar bilen öňe biz. Ben Marvel Atır'ın yolu etrafındaky TV ular oyuncu yürütülüştürülen 43. orta mektebiň 7-nji sınıf okuwçysy Hanyf Selim. Şu gün Magtumly adamnaky ýaşla gromosynyň gurbaga bayramyna münasip boldum. Men ören goty begenýär. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdamyzyň janlary sag tutýan tutumly işleri elmidam waşyklara beslensin.